Indi sogabym ugrady. Eý, telefon zat. Ýokmy kara bir asyly? Ýok. Hä, telefona bar eken. Bolaýdy. Şeýtsen-aý. Alo. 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 Bagyşlarsyňyz-da. Täze ýylyňyz gutly bolsun. Hä. Sag bol, sag bol, siziňkilerem hemmek şekilde. Biynjalygam etdim öýdýän gijiräk. Nememi? Siz on altynjy dükanyň dükançysymaý? Hä, hawa, hawa, edil özi. Bagyşlaň, bir dükanyňyzy açaňyzokmaý? Ýa, onda. Ýa, sagat gijäň ýary. Ýaňy on iki bolup dur. Dükan irden sekizde açylar. Agam, onsoň çykyp geläý bolýamy? Adamlar bimaza edip ýörme. Ýatanda ber. Ulan irden sekizde gerek. Ne, neme? Alo, o. Wah, bolmasa. Wah. Alo! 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 On altynjy dük bagşylarsyňyz. On altynjy dükanyň dükançysymaý? Ýatyrmana goýmadylar. Haw, haw, hawa, hawa, şol dükançysy men. Bagşylarsyňyz. Täze ýylyňyzyň gutly bolsun. Sag bol. Özüňize gutly bolsun. On altynjy dükanyň diýýän. On altynjy dükanyň eýesi men aýdyber näme? De, dükanyňyzy açaňyzokmaý? Garaýyn gijäň wagty biz. Ohow sagat iki bolup dur-a şu wagt dükan açylýamaý seň kelläň nirede-ow? Hä bo. Häzir ketjanadan sen nämaý? Irden sekizde gel dükan gerek bolsa. Haýran galaýma. Hawa bolýa. Ne, ne, neme? A, a. Ýow-heý, ýow-heý. Indi näme etsemkäm? Menem-ä ýatyrman seni. Bähelle! Ýene senmi-aý? Aý, irdenjik täze ýylyňyzy gutlaýyn diýdim. Haw, irden bor. Bäý, sagat ýa daňdan bäş boldy. Täze ýylyňyzam gutly bolsun. Aý, hiç kim gutlamaka. Nätdiň-aý muny? Gije on ikide bir aýladyň, ikide bir aýladyň, daňdan bäşde. Näme o gerek zadyň barmy şo dükandan aýt maňa gerek zat näme gerek saňa agam näme gerek. Aý inim zat gerek däl. Hä. Dükanyň içinde galdym a. Hä? Häzir barýan agam barýan garaş häzir barýan. Ahyryn boldy. Ýöne bu bolşumy hiç ýerde gürrüň edäýmäweriň. Bolýa sag boluň. Hany, geliň how adamlar geliň. Täze ýylda bir öýleriňize, çagalaryňyza, maşgalaňyza sowgat alyň, geliň. Ine-ha çäýnek bar, termiz bar, hawa tok gul çäýnek bar, bir täze ýyly gyzgynjak çaý bilen garşylaň. Geliň adamlar geliň. Geliň alaweriň özem arzan nyrhyndan boldy. Aňyrda köpdür geliň. Ynha birimiz tüweleme. Özüni gyzgynlykda saklaýan çäýnegimiz. Gök çaý, gara çaý. Ine, ot-çöpden, bulam bolsa tok çäýnegimiz. Arzan boldy. Geliň adamlar, geliň, geliň, alaweriň, alaweriň, geleweriň. Arzan nyrhyndan boldy. Geliň, geliň, tüwe. Bir görýäň adamlar kän, söwdamyzam oňuna bolaýjak ýaly. Hany geliň, geliň, geliň. Gel adamlar, geliň, näme durduňyz, gelewer, gel. Geliň sizem geliň, geliň. Agam, gideli, gideli. Näme? Gideli, şu gün gideli. Hä? Agam, söwda bolmaýar şu gün. Ýapaly magazyny. Gaýrat O gideli. nähili söwda bolmaýar? Näme? Gideli, gideli, gideli. Öýe gitjek agam. Hä, näme onda Ýok, bolýar? ýapaly. Näme Ana, onda? seret, şeýläňe seret. Ana çar ketçe gelýär. Görýäň, gaty ketçe al adam. Aý, sen Şu hem aý söwda bolma. boljak zat ýok. Iş bolýar şol adam. Çar ketçaldan çekinip indi magazin dükan ýapyp Ýok. öýüňe ötjek bolýaň. Ýok, Taňry, gaty ketçe al. Ýa, eý, Iş, sen o- sen diline sa- düşünip bolnak o. Sen satyja gelen adamyň, gelen müşderiň dilini tapmany başarmaly. Sen He, taparmyşyň, göwnüni dilini tapmany taparmyşyň. başarmaly. Bir Dilini ýüzüň at. taparmyşyň. Kimiň? Çar ketçe alyň, gaty Ola, ketçe al. Çar ketçe al, şu ketçe alyň bar üç gelene taparyn. Sen näme diýsene? Gezip gidenlimede o taýda gizlende meň şoň dilini tapyşyma seret. Menden öwren. Bolýamy? Bar görelim. Geç onda beýläk, geç. Bar. Hany geliň adamlar. Geliň, geliň. Çäýnek bar, termiz bar, tüwelemene tok çäýnegimiz bar. Alaweriň, geleweriň. Özem arzan nyrhyndan boldy. Geliň adamlar, geliň, geliň. Geliň. Geleweriň. Aý, aý, ha. Görýäňmi? Salowmaleýkim. Waleýkim essalam. Täze ýylyň gutly bolsun. Aý, sag bol özüň. Kim Gel agam, gel, ynha. Tüweleme şu men gözläp ýören zatlam öýde. Hawa. Aý, hojalyga gerek öýdäki bir sowgat almaly. Şu şuny alýaň-a. Ha. Hem-ä gelnejeme sowgat bolýar. Hemem hojalygyňa sowgat bolýar şu. Ha, bir gök çaý demläp Hojalygyň diýen haň bolany bilýär şony. Gök çaý demleseň nädýä? Aý, gök çaý demle. Gara çaýyny hemmesini. O telewizorda da bir şu gök çaý barada bir zatjyk aýdýardyň sen diýýän. Hä, çaýmy? Hä. Çaý, çaý, çaý. Hä. Içseň göwne jaý. Hä. Içmeseň bijaý. Derleseň derdiň çykar, derlemeseň julk eder diýýär. Berekella. Çaýyň şon ýaly goşgy setirlerem bar entek. Berekella. Tirsegiň per ýassykda, barmaklaryň oýun eder. Näçe içseň derledip, Dilleriňem saýradar, çünki yzy üzülmez, taňkajygam gaýnadar, deňiz, derýa, daglary bitige mündürer çaý. Ana şon ýaly çaýyň tarypy. Senden söwda etmeli et boldy. Hawa. Munyň näçeden? Çaja bi tokly çäýnek. Ta, ta, bilýän, bilýän. Gysgajyk wagtynda çaýyňy derrew gaýnadyp berýär. Hä, näden min? Bu ýöň gymmatdy muň nyrhy. Hä, hä, şeýlemi? Edil häzir şu täze ýyla gabatlap, täze ýylyň bosagynda arzanlatdyk. Aý, berekella! 50 manat boldy. Şu, 50 manat? 50 manat boldy, hawa. Aý, mana, al, ine, sanadajyk göräý diýýärler. Haý, öýdäkä halar muny diýýän-ä. Owadan çeken. Ine, Çajan, Ha. men Sen düşünmediň öýdýän. Ha. Şu çäýnek 50 manat diýdim. Eşitdim, eşitdim. Hawa, sen maňa 30 manat berdiň. Maňa 30 manatlyk ber şundan. Ýok, düşünmediňiz öýdýän. Çäýnek, tok çäýnek. Ha. 50 manat bahasy bar. Ha. Sen maňa 30 manat berdiň-ä. Bu 50 manat. Ýok, men ýalňyşyp beremok ony. 50 manatlyk çäýnegiňden Ha. 30 manatlyk ber. Ýok, Çarjan, men muny bölüp satamok. Ýok, sen dükança maňa näme diýsem şol bitirmeli-dä sen. Şundan 30 manatlyk ber. Ýok, Çarjan, düşünmediň sen. Bu kartoşka sogan ýa süýji köke däl bol, näçe manatlyk gerek bolsa bölüp çeker ýaly. Şuň nyrhy 50 manat. 50 manatmy, 50 manat berýäň Aý, aýdýan. neneňki kejir ekeniň. Goçak adam bilen öýüne dawa edip dursuň-laý. Men kejirmi ýa sen kejirmi? Ýok, şundan 30 manatlyk ber diýsem beräýmelidir-dä o. Ýok, 30 manatlyk bir kesip bölüp bolanok az. Çarjan, düşün. O zatlaryny bilemok, o zat seň işiň, satyjyň işi o. Ýok. Maňa şondan o meň diýenim 30 manatlyk ber. Çarjan, eliňi ber. Şu çäýnek 50 manat diýdim, 50 manat berdi, alla gidiber-de. Bäbir kes çalyň. Men şoňa 50 manat berjek däl, 30 manat berip, aý, men şoňa düşenini aljak. 30 manat berip, kesip ýa bölüp. Bu kejir sen! Kartoşka sogan däl abi. Keçjeliň etmedi 30 manat. Kejir diýdi, kejiriňem agyr baş eken aý walla. 30 manat. Asyl ýa oýnamana gaçyp gitmändir ha. 30 manatlyk. Çarjan 30 manatlyk bolanok şu diýýär. Bolar, bolar, bolar. Şu çäýnek 50 manat kesip bölüp bolanok, 30 manat edip bolanok. 50 manat alsaň anha bolmasa-da git kejirliň et durma-da bärde. Beýle keçjal adam göremok aý walla. Bäý walla. Haýran galaýmaly her hili adam bar-ow. Ýer bolýar-a, gaharlanmasana. Hä. Bu gün gaharlaşma-la. Hä, aljakmy? 30 manatlyk ber şundan. 30 manatlyk bolanok. 50 manat diýdim, 50 manat. Aý, göwneseň bolar-laý. Sen satyjy al. Hany göwnede 30 manatlyk ber. Keçjalyňam keçjal eken-äý. Bä, 30 manatlyk gerek. Bolýa. Saňa Diýmek, saňa 30 manatlyk gerek. Aha. 30 manatlyk gerek dälmi? Aha. Şu çäýnek 50 manat, senem 30 manatlyk gerek. A, Şeýlemi? berek, a berekella. Wallay. A şeýdip Häzir men ha. düşüşsene. Häzir men ha. Sähel düşüşse bolýar. 30 manatlyk çäýnek. Me. Ana Şarjan. 30 manat çäýnek seňki, 20 manatlyk gapagam meňki boldy. Ana nesip etsin. Eý, bu gapaksyz nädip gaýdasyn bu? Gaýnamaz abi gapagy bolmasa. Ýene 20 manat boş gapakly bolýa. Saňa gapakly gerekmi, gapaksyz gerekmi? 30 manada düşeni bolsa. 30 manada düşeni şol. Nesip etsin ana. Şeýdip düşünşeli ha. Ýöne kejir oglan eken on soňundan ha düşünşýän ekeniň. Boldumy? Asly ýok eken diýä ýerine bolmasa. Haý ýene bar. Kejirem bolsa täze ýylda göwnüne degmäýin-laý. Çarjan! Gel-aý gel. Mende saňa sowgat bolsun. Men şu 20 manat gapagam ýerine goýup 50 manat zadyny saňa ot 30 manada berýän. Täze ýylyňam gutly bolsun, täze ýyl sowgady bolsun. Bar ana. Aý berekella. Şu ýyllykça söwda boldy adamlar. Äý men diýdim-a saňa. Äý bärik gel. 30 manatlyk bolýan eken-ä. Äý, maňa indi ber, ýadygärlik täze ýylyma berdiňmi? Sowgat şoňa. Şony sowgat saňa, hawa. Men gapagy döwgi näme deýin, dakamyn indi Ýo, dakdym-a gapagyny. Gapagyny dakyp berdim ine. Ine, abatja boldy. Arkaýyn ulanyber. Äý, muň şagam-a ýok. Agam. Äý, şuň abadyny beräý, boldy. Dükan ýapyldy. Ýapyk dükan. Aý. Kejir oglan eken aý. Aý kejirem bolsa täze ýylda bir degişme boldumy diýýän. Täze ýylyňyz gutly bolsun. Salam älik mähribanlar, eziz doganlar. Täze ýylyňyz gutly bolsun, gutly mübärek bolsun. Täze ýyl size yrsgal, döwlet, abraý getirsin. Hemmäňize Saglyk dileýän. Şu gün men jorama öýe jaň etjek, telefonym ýok. Ýaman gaharym gelýä-dä. Telefon alyp berjek diýdi, ýöne alyp berenok. Waý, nädip, nirden, näme etmeli? Ä-ä, aha, gelýä maň. Keýwany. Waý. Salowmaleýkim. Mähribanlar, täze ýylyňyz gutly bolsun. Şu wagtjyk Düşümli ýyl bolsun. Waý, agzap otyryn-a, telefonym ýok, öýe bir jaň edeýin, joralam bilen gepleşeýin diýip bar-a. Aý, şu gün täze ýylyň gutlap, aý, sowgat baryny getirdim-ä. Maňamy? Hawa. Waý, begenýän-dä. Näme? Eý, waý. Hä? Gözüň aşagynyň boýagynam-a dogry çalmansyň-a. Şeýdip köpçülige çykdyňmy sen? Waý, boýag ça, erbetmi? Hawa, Goýaý. Bar, öýe girdi, aýna seredip gör. Ýok. Me, azajyk eg kelläňi, azajyk kelläňi şeýleräk dur. Nämesi bar, gözüm gül ýaly-a. Näme how bi? Görnüp dur-a, aýna nämä gerek, gül ýaly. Keýwany. Hä? Muňam peýdasynyň ýeri kän. Hawa, peýdaly ýeri kän. Öten ýyl bir dostumyň öýüne täze ýylynda bir myhmançylyga bardyk. Bilýän-ä men, bilýän-ä oglanka, hawa, tapyr, hä, hä. Myhmançylyga bardyk, olam manty bişirip berdi agşamlyk. Hawa. Onuň mantam azrak ekeni. Hä. Onuň iýjek bolup durkak gara çyra söndi. Şo edil şo wagt. Şo wagt. Menem aýtdym, oglanlar diýipdim, mantydan iýmäň diýdim. Hä. Çyra ýanansoň iýeli diýdim. Hemmämize deň ýeter ýaly, şoň üçin elimiz Boş durmaz el, El çarpar. el çarpyp oturalyň diýdim. Hawa. Onam hemmämiz el çarpyp başladyk. Çyra ýanýança. Hawa. A birden çyra ýandan mantydan hiç zat ýok. Waý. Hawa, şonda baram men nätdim diýsene. Hä. Şol el çarpyşykda bir elim bilen-ä kellämi urdum, bir elim bilenem manty iýdim. Waý. Oňa. Senem bar-a. Gaty görmedilermi seni? Ýok, gaty görmediler. Şu gezek Täze ýylda mantyny süýjüräk, köpräk bişirgin. Bor, köp bişirerin. Bolýa bolýa. Sowgatlaryňy aljak. Garaşýan-da ýaman. Gelen sowgat bolsun. Täze ýyl baýramçylygyna bir şeýle bir sowgatlar getirdim. Ýeke ýekeden kabul et ony. Ýeke ýekeden? Hawa baý. Sanadan kän sogaby. Şeýle. Kabul et. Täze ýylyň gutly bolsun. Näme az görýäň, aňyrsy kän-ä muň. Ine, gunçasy, gunçasy. Hop! Az görme, gaty kän bi. Ine, owadandan owadan çykýamyň. Täze ýylyň gutly bolsun! Beh, bula sapylan öýtýän. Aý, näme salyber näme edilenden. Ine, hop! Waý. Gunça, gunçasy. Ynha, hop! Waý, hanmyň ballagy? Maňlaýyňa tikäýsene şeý. Waý. Ýene kabul et. Owadan, hop! Aha. Ýene, hop! Waý, oňam ballagy ýog-a. Ynha, has owadandan owadan çykýar. Ynha, kabul et. Waý. Gyý, o aşak. Bu näme aşak düşýär-aý? A, düş. Şuny başga gal ýerine barýar. Ine, Täze ýylyň gutly bolsun! Wah-eý. Bulama dagapdyr-aý walla. Hä, seçelenipdir. Boldy. Häý, muny nirden aldyň? Aý, geçen hepde goňşularyň melleginden aldym-laý. Beh. Şonda ýöne gowşurmak ýatdan çykypdyr-a. Bank, banka salaýyn diýip ýördüm ony. Hä, suwa salsaň-a bi terlener ýöne. Terle, hawa. Bolýa. Aý, indi kile çen terlener bi. Taňry ýalkasyn. Dur. Hä? Ýene-de sowgat-da. Maňa? Hä, saňa maýdaçdan köpräk sowgat gerekmi ýa ullakandan ýekeje sowgat? Men bara maýdajykdan köp sowgady gowy görýän. Aý, şobada. Waý. Täze ýylyň gutly bolsun! Meh! Näme gyz bi? Çigit, çigit, çigit. Agşam ikimiz oturyp Täze ýyl teleýaýlyma seredip, Täze ýyly ertire çenli bellärdik. Çigitler-dä? Çigitler, hawa. Aý, bolýa. Ynha, indi bolsa has owadan sowgat. Telefon! Waý, waý, arzuw edip, waý, arzuwyma ýetdim-dä, waý, bolaýypdyr bula. Derrew jaň edeýin. Kime jaň edýäň? Joralama. Alo? E, meň ejem gutlar. Oňat, dur, ejeňem gutlaryn. Alo, gowumy? Oňatmy? Hä, hä, eşdiler, eşdiler. Wiý, dur, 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 sesini gataltmandyryn-a. Alo? Waý, gowumy, gowumy, oňatmy? Hawa, gowy, gowy. Täze ýylyňyz bilen, hawa. Rysgal döwlet getirsin, hawa. Hä? Näme? Ýok, ýok, bolýar. Ejem gutlag. Men ejem gut. Ýa aňyrsy içiňi jykýar öýdýän. Meň ejem gutla-ow. Tä. Beýtmeliler ekeniň-dä. Işleýär-aý. Işleýärmi? Hawa. Hä? Eje jan. Eje. Salowmaleýkim. Täze ýylyň gutly bolsun. Bar ýat diý häzir, bar ýat diý. Hä, bolýa eje. Hä, häzir gutlaýas baýram. Bar ýat diý eje. Hä, bolýa, bar ýat, bar ýat. Getir. Oňatmy daýza, gowumy? Hä? Barýas. Güläý, güläýmegin-ow. Barýas daýza, barýas, barýas. Berme, barýas, barýas daýza. Keýwany. Hä. Aý, gel-ä-ow, şu meni göreňden ylgap durmaly-a sen dagy. Eý, şu diýýän-ä. Şu diýýän-ä täze ýyl bir yrsgally, döwletli ýyllaň biri bolsun-da, Allajan. Hawa, hawa, Allajan, düşümli ýyllaň biri bolsun. Ine seret, bizde bar-a täze ýyl ýylda goşa-goşadan elýä-dä baýramçylyk. Hudaýa şükür. Seň doglan günüň. Hawa. Täze ýyl baýramy. Hawa. Indiki ýylam ýene seň doglan günüň Täze ýyl baýramy. Sen bar-a şu täze ýyldan öň maňa sowgat etjek diýdiň. Ýok, sowgat etjek boldum onda ýöne şu ýa öňräk ýa soňrak doglaýmaly-la, maňa iki çykdajy bolýa-da. Goý, tapawudy näme gyz? Aý bolýa-la ýöne birlikde-de sowýas-aý gowy zady. O näme? Onuň bar-a, ýok birlikde bir günde sowýas-da ikisinem. Ne seň doglan günüň. Hawa. Men saňa öň wada berdim. Geçen ýylam üýtgeşik sowgat edibilmedim saňa. Indiki ýyl Täze ýyl bilen Ýaş toýuňa gowy üýtgeşik sowgat ederin ýadyňa düşýämi? Jana, ýadyma düşýä. Ýaman üýtgeşik sowgat aldym. Ýadyma düşýä. Ýaman nowsal sowgat aldym-aý saňa. Gaty gowumy? Ýaman üýtgeşik aý Senden walla. tama-da şeýledir. Hawa, tamaň ödelendir hany. Hudaýa şükür. Häý, beýläňe seret, beýläňe. Ana! Ha, aýajygy güýlünip ýatyr. Aý, janawer. Näme gyz ol? Ha, mäläp ýatyr ana. Ana, gutly bolsun. Geçi how, ana, geçi ýatyr-a, göreňokmy? Indi şeýdişdirip dursuň-laý. Ullakan zat ýok, ýatyr ana. Şondanam bir sowgat bormy gyz? Geçidenmi? Hawa. Waý, oňa-da ile geçä ýetip bilenok. Waý, olar ýaly öňem bar-a ýatakda. Ýatakdakyň däl-ä ol. Näme onda ol? Muňa geçi diýilýär, oňa teke diýilýär. Waý, borla. Diňle diýýän, sen yzyny diňlesene. Irli bazara çykdym, sowgat alaýyn diýip. Hawa. Niýetimem ilden üýtgeşik sowgat etmek-dä saňa. Onam bardym, bir şu Gelinime gyzyl halkajyk alaýyn diýende elinde ýüzük. Waý, aldyňmy? Bardym ýanyna. Hä. Owadan-owadan altyn halkalar bar-da. Şunyň näçe diýdim. Hä. O gapdalyndaky bir aýal bar. Eline dakyp barlap dur eken-de, bolýamy, bolanokmy. Hawa. Aý oglan diýen bolup maňa. Hawa. Biri bir zat alyp dur, nobatyň arasy bolanokmy diýen bolup. Waý, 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 waý. Menem aýtdym bara, sen dogan alyber arkaýyn, men seň alan zadyňy aýalym almaýan diýdim-de gaýtdym göni ýüzüme urlyp. Waý. O näme men oň alanyny saňa aljak bolup. Başgaragyny alaýmaly ekeniň-dä. Onuň köýnegiň ýanyndan bardym. Matalaň ýanyna. Matalaň ýanyndan bardym. Gül ýüpek. Gül ýüpekler dagy bar, her hili reňklisi bar-da, hatar-hatar-da. Alansyň-la, hä? Her reňkinden birini dola diýdim oňa. Waý! Dükança. Onuň gara aňyrda biri gelip bara, agam, hemmereňkiden alýaňmaý diýip gapdalynda geldi. Saňa näme diýmeli eken? Saňa näme diýdim. Aý sen näme alsaň menem aljaklaý şony diýen. Waý. A sen alyber indi, men-ä seň alan zadyňy aljak gelip yzyma öwrülip ondanam aýtdym. Aý nämä barsam şony ýaly köwşe barýan köwüş alyp durlar. Şeýdip boş gaýtdyň hä? Ýok, onuň iliň almaýan zadyny gözläp-gözläp ol mal bazaryň ýanyna bardym, ony geç alýan ýog-ow. Eý, hiç kimiň almaýan zat diýip geç alyp gaýdyberdim onuň saňa. Ana, geçi. Gyýw, geçini näme etjek, hä? Geçini ine saklarsyň, seredersiň. Ýok, diňle, meň maksadym bar. Hä. Şu geçi bar-a. Hä. Muny ýataga goýberýäs nesip bolsa. Hawa. Onuň o ýatakdaky öňki duranyň bar. Hawa. Bir-iki tanyşýar, mä, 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 gözlerini gypyşyp. Soň? Köpelýär-de ýaňky ikisi. Nirde saklajak olary? Diňle. Ine onuň indiki täze ýylda nesip bolsa, seň doglan günüňe. Hä. Giden işigimiz geçili, mally, mä-de-mä, mä-de-mä, howlyň içi. Gyýw, hapalanar-a howlyň içi, nirde saklajak olary? Saklajak gel-ow, saklajak gel. Bazara gidip, barynam satyp, saňa maşyn aljak. Nätdi? Şujagaş ýer nätdi? Duty Camry. Şu aýdan zadyňy alyp berjek. Şu seň halasaň bolýa, akja maşyn alýas. Indi göz öňüňe getir, akja maşyn alyp geldik, işikde dur. Şu menem münýän öňünde otyr. Ol ýaňky aýdymam patlatýas. Ýuwaş, ýuwaş, ýuwaş kelläm agyrýar. Pesel, pesel. Ýok, saňa görä haýalladar ony. Pesel. Onuň göz öňüne getirip, men-ä maşynyň öňünde otyryn, senem yzynda otyrsyň. Şäherimiziň gözel ýerlerinde arçalara aýlanýas-a iki bolup, hä? Baý hezil bolar-a. Men nirde otyryn diýdiň? Yzynda. Menem öňünde otyryn. Göz öňüne getir, gidip barýanmyz. O näme üçin men yzynda oturmaly? Menem öňünde oturjak. Ýo, ol yza diýemde goş salynýana saljak bolamok-ow. O bar-a yzynda üç adamlyk ýer. Bilýän yzynda oturjak-da, yzynda ýüregim gysýar. Ýo, men-ä ony gowusyny edeýin diýdim, o sen öňünde otursaň onuň. Ýok-la, hy-ý. Dur, how, goňşular näme diýer? Waý, goňşular näme diýse şony diýsin-dä. Ýo, aýaly özüni başlykdyr öýdýän kere öňünde gaýşarlanyp kimdir öýdýär özüni zat diýip, gyýbatyňy ederler diýýän-ow, Diýip gerek. geçsinler, diýip geçsinler. Ana, Meret aga-da başlygym diýip gürleýär-ä aýalyna, näme? Bolýa-la, yzyna geçäýsene. Ýok-la, hy-ý. Bolýa-la, yzyna geçäýsene. Oho, üç adamlyk ýer bar yzynda, hezretde otur-da Hudaý Ýok, diýip. ýüregim gysýar yzynda, öňünde oturaýyn-da menem. Eý, gepe goýmasana, geçäý, oglanlar üstünden Ýok-la, gül. hy-ý, ýok. Hy-y. Hä, diýme, geçäý, how yzyna. Ýok, geçjekkä, geçjekkä, hy-y. Eý, men bir zat alsam dawaly bolýar-aý walla. Meň zadym öňünde oturjak. Eý, haýran galaýmaly, bir ne günlük bile şu maşyna ýetildi-ow, bir begenip. Ýuwaşja sür, ýuwaşja. Geç yzyna, geç kelläne. Ýok, ýok, yzynda oturjak, hy-y, öňünde oturjak, hy-y. Gaharym geler, yzyna geç diýýän. Ýok. Geçýäň aýtsana yzyna. Ýok diýdim. Şu geçeňokmy yzyna? Ýok. Iň soň sapar aýdýan yzynda oturaňokmy? Ýok. Yzrak düşsene çalaja. Düş! Bu. Haý bolaýdy-da. Oturmasaň oturman nesan ol. Hana gatnarsyň häzir, nesip bolsa. Boldy daraý walla. Öňünde oturjak, öňünde nämeden öňünde oturyp. Be, näme? Sen meni düşürdiň dämi maşyndan? Hawa düşdüň, näme boldy? Ile göz edip düşürdiň dämi? E, kim göz bolýan bolsa görübersin, näme boldy? Be. Maşynyň açaryny bärik ber. Waý ana bula başlady. Aý sende Çalt ber özüňem. sürüjilik şahadatnamasy ýok a sende. Bolmasyn. Çalt ber maşynyň açaryny. Açara ýok eý saňa. Çalt ber. Ýok O açar. nähili Eje meni diňle kaka. Dursana sen. Dursana ejeň kakaň gürleşip durma arasyna. Maşynyň açaryny bärik Sen ber diýen. haçandan bäri maşyn sürýän adam Kaka, bolduň. bu- Men Diňle sürmesem eje. mende dursun şoň Hä, açary. agdar maşynyny ne bir maşynym Kaka. weýran etdi. Bir ýürege Dursana düşdüň agdyň eý walla bi. Bir zat aýtsak how diňle Al, kaka. Bol Aýt, çaltrak aýtjak bolsaň. Çaltrak Näme owarra aýtjak owarra bolsaň ýürege çaltrak aýt. düşdüň. Geçin soýdum dersin näme edeýin. Näme Ara etseň kalsyn şony et how. ýöre. Sen aýt. Berkil. Eý gel bärik. Näme etdim diýeň? Geçin. Gaharyňa uraý Dur how. Gaharyňa urma diýip özüň urup dursuň häzir. Alçyratma. Näme etdim diýeň-ow? Geçini halalladym dersin näme edeýin diýen. Haýsy geçi? Hany o geçi? Ataýdy güýlüp ýatan eken-dä how. Waý, ana, ana. Hä, açar gitdi. Bir maňlaýyň geber däri. Kim saňa şony halalla diýdi? Aw, özüň aýtmadyňmy ejeň ýaş toýuna getirdim. Ýaş toýuna getirdim diýip. Ol Halallap goýberdim-dä. Ejeň ýaş toýuna getirdim diýemde halalla bermeli däl-ä. Ejeň ýaş toýuna towuk demeseňem bolýar-a halallasaň. Aý, näbileýin-aý. Bolmasa ýumurtga çakmaly ekeniň. Äý, sen-ä bara oňarypsyň. Saňa çeken-dä şudan-da, şon ýaly-la. Maslahatsyz. Bar-a indi git-de agalaňy çagyr, kakam täze ýyl edýär, ýaş toý etýär diý. Daýylaňa-da aýt. Daýylaňa baraýma köçesinde. Bar agalaň çagyrda gaýdy. Çilden bar, çilden. Ana, iliň zadyna dawa etseň şolar ýaly bolýar. Begenýän-ow men-ä. Nämä begenýäň? Açar ýok eken-a-ow. Tas gyrlyşýardyk-a açar berdi. Hany açar barmy, açar ber diýip dyzap dursuň-aý walla. Begenýän diýip göriplik etseň ýaman. Ýok, bolýa. Täze ýyl samany sowaly. Aha. Ýanwaryň bir güni geç alýas ýene öňki maslahat boldumy? Nesip bolsa. Gitdi walla. Ýör.